Türkmenistanyň taryhynda ilkinji gezek geçiriljek türkmen rep sungatynda Repli dil atly bäsleşigimize başlaýas. Gulakdan girdimi ganyňa bu Edepden daşda men etmedim bu rapi Diňledik türkmen rapde gidip gelip geçip gelenleri Maňa hüjüm etdi güýç goş güýjüme. Ine bi başga gürrüň. Sözi ikinji sana goýmaly däl meň pikirim men ýok diýen. Aragonam edýä-da şu stilde. Hä? Aýagym bilen bile hawa. Näme barada aýdyp berjek bärde? Indi aýrylan ejem hakynda we söýgülim hakynda. Ikisine bagyşlanyp düzülen aýdym. Sen entägem jennediň içinde bilýän garaşýanym, görýäňmi göreşýänim. Eý tilsimleriňi gowy gördüm. Tejribeli repçiliňem köpüsi edibilenak şony. Şuňa täzeden şans bereli aýtmana. Diňleýjiler üçin häzir gerek bormyka diýen. Eneň gujagynda müşk, iň gymmat atyr. Seret bul bäş gün çapyp barýa atyn ýapyş gaty. Ýöne näme üçin öwrenmän gelýäňiz-aý teksti? Uje ikinji adam bolýar. Sahna çykýan adam inim hemişe hemme zada taýyn bolmaly. Taýyn bolup gelmeli. Geçirimlik edäýiň ýaş şular. Rahat. Özem liriklerinem ýatdan bilýär. Biraz menem ýok diýerin düşünmedim any bilmedim. Dogrymy aýtsam kän göwnemedim menem eden zadyny. Ýok diýen men. Tomaşaçylar çözäýsin onda. Hormatly tomaşaçylar ähli zada düşünersiňiz diýip umyt.